Soňky 3 aýyň içinde Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy hasda ýaramallaşýar. Gündelik ulanýan azyk harytlaryň bahalary Aşgabat şäheriniň daşynda galan welaýatlarda harytlar gymmatlygyny artdyrýar. Bu ykdysady ýagdaýyň ýaramallaşýandygy sebäpli azyk harytlaryny satyn almaga maddi ýetmezçiligi bolan türkmenistanlylaryň köp bölegi özleriniň jenaýatkar hökümetden närazy ýdyklaryny dile getirip başladylar. Döwlet guruluşy bolmaýan we hiç bir önüm öndürmeýän Türkmenistanda ykdysady ýagdaýy durnukly halda saklamagy jenaýatkar hökümetiň başaryp bilmejekdigini Halkyň Ses kanalynda bir näçe gezek nyktap geçdiler. Bu hem bejetini yani kitaparağa ya kemine ya hal murada etmeliler. Bunu Türkmenistan'da 5 milyon adam var. O Türkmenistan haçan urjak dip bören adamlar var. Diňe Aşgabat şäherinden galan welaýatlarda azyk harytlarynyň bahalarynyň galmagy jenaýatkar hökümetiň döwleti dolandyryp bilmeýändiginiň anyk subutnamasy bolup durýar.